Altynjy jelese Türkmenistançy ahunyň ýa mollanyň jababiýeti hakynda. Bu jelse mowzumyz-da bolsa, aýa şylaň mowlud aýy diýip onki aýdan bir aýy bellemekliginde, şo bir aýyň içinde ýagynyň ýagmaklygy, ýa şoňa meňzeş älemgoşaryň görünmekligi, ýa şoňa meňzeş haýsy bir nygmatyň gelmekligi aýa şo delil bolýamy şulaň okyýan mowludynyň dogrulygyna, haklygyna ýa şoňa meňzeş şerigat ugurdalygyna. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman ogullarym, Mowlud hanyň hakynda ol Başga bir ahun aralykda Gulateşi pygambaryň ruhy Mowlud jelesesine gaty gelmekligi imkany bar diýip, öz duýgusyna görä Kurany öz raýyna tefsir edip, hadysy öz raýyna tefsir edip, bir hekat-dessandan bir gürrüňi orta aklap, şol ahunyň men jogabyny bermeli bolamda, ol ahunyň adyny tutmany, adyna palan ahun dakdym. Şu palan ahunyň jawabiýetiniň açyklamasynda üç bölek şu wagt çenli gürrüň berdim. Osam ýöne iki bölek gürrüň şu palan ahun jawabiýetine heniz galygly. Men iki zada söz berdim. Şu soňky gürrüňimde bir-ä şo şulaň mowludhanylarynda mezhep boýunça hanefi mezhep boýunça näme-näme kemçilik bar? Şony aýdyp berme boldum. Bu ikilenjiden-de Mowlud hany Hanefi mezhep boýunça bolmaly hem bolsa, ol näzire bolmaly. Çon biz Mowlud hany düýp türşe bilen dogry däl diýip beremzok dogrusy. Inede kem goýsaň, şi meň ýazan kitabym. 540 sefedir şu kitap. Dört ýyl men şoňa zähmet çekdim. Goşa suratynda gözümiň eýneki bolmaklygy-da şundan üçin boldy. Goşuň içinde özi aýratyn inerlekem Mowlud hanyň hakynda men aýratyn bap getirip şuň hakyndaky gürrüň etdim. Aýtjak bolýanym bu wagt bir bir gürrüň aýdyp siziň gewniňizi görjek bolup duran adam däl men. Awwaldan-da biziň duýgymyz şo, eger Mowlud hany Hanefi mezhebe görä bolsa, Onda biziň hiç bir yhtilafymyz ýok. Ýöne gynansak-da, şylaň okaýan mowludhanysynda kän kemçilikler bar. Inşallah iki gürrüň meň boýnuma galygly, şu palan ahunyň jawabyýeti ady bilen şylaň mowludhanylarynda näme-näme kemçilik bar, muny aýdyp bereýin. We bir-de mowludhany hanefi mezhep boýunça näce bolmaly. Emma şu arada-da bir soraga-da jogap beresim gelýär. Nädip ýärsiňiz diýerler bize nagadamlary. Nädip ýärsiňiz? Gardaş wede, biziň nädip ýänimizi biljek bolsaň, bar Kurany aç. 159-njy aýat Sure-i Bakaradan oky. Ol ulamalar iki, haky bilip durlar. Bilip durup-da basyrýarlar. Şolaň hakynda Allah Tagala näme diýipdir? Innellezine ýektumune ma enzelna minel beýinati wel huda min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda bar zat, hakykat belli. Nagadara ýalňyş edip durlar. Ýok ýok agydalary, ýok ýok düzgünleri, ýok ýok bedgatlary sogap diýip etdirip durlar. Bu tarapdan bilip durarlar bar. Kitapdan açyk gelen günüň bilip durup aýtmasalar, batyrsalar, Hudaý Tagala näme diýýär? Ulaike ýel'anuhumullah we ýel'anuhumul la'inun. Allanyň lanaty şo ulamalara bolsun diýip Hudaý Tagala. Ynsyjynyň lanaty bolsun şo ulamalara diýýär Hudaý Tagala. Onsoň nädip diýýäňiz, gardaş, wezipämizi ýerine ýetirjek bolýarys. Özüme başdan Allah Tagalaň gahar-gazabyndan, lanatyndan nejat berjek bolýan. Nädip diýýäniň gürrüňi şi. Sen özüň meň ýerime goý, sen haky bilýäň, hakykaty bilýäň, Hanefi mezhepde şulaň edip duran işiň ýalňyşdygyny bilýäň, keplemeseň, Hudaý Tagalaň 159-njy aýat Sure Bakarada saňa lanaty bar. Seň namazyňdan, dähretinden, arazaňdan hiç zada peýda ýok diýip aýtdygy. Sen näme edersiň? Şu eýne şol iş şu wagt biz başardygymyzdan etjek bolýarys. Wezipämizi bitirjek. Ondan soraňda, Şi şerigata ters mowludhanyda Türkmensähra Türkmenistan ýyllar boýunça milliardlar milliardlar dolarlar tümenler harç bolýar. Ýüregiň agyrmaly dämi? Göwnüň agyrmaly dämi? Ýüregiň awuýmaly dämi? Inçeme musulmany günä zady sogap diýip düşündiripdirler. We şoň içinde nägadar fasyk-fasyk etikat zatlar bar, şolar dogry diýip düşündiripdirler. Şy fakat maly zererine ýüregiň awuýmaly dämi? Şyň hakyna el ýak çelmemeli dämi dogry? Biraz şoň hakynda oýlanmaklyk gerek ýa. Nädip ýärsiňiz? Wezipämizi bitirjek. Nädip ýärsiňiz? Ýüregimiz awuýar musulman doganlar. Indi baraýly bir gürrüňe. Türkmenistançy ahun ýa mollalaň biri gürrüň beripdir. Adyny tutjak däl. Biri meň adymy tutmasa men at tutmaklykdan bizar. Emma at tutup orta çyksa oň gapysyny çykan penjara bolar. Oňa hiç bir şüket, şek etmäň ýani. Aýtýan kemine bilelikde gulak asaýly. Mowlud aýda diýýär, älemiň oşar boldy diýýär, palan boldy diýýär, şony haklygyna delil tutunypdyr şoň. Bir gözläň, gulak asaýly. Näme ekenem. Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Ene, älemgoşar, hany? Hany älemgoşar? Ýaşap sesiňem ýagyp dur. Wallah billah we Allam şaýat, şu her ýyl Robbil owwel aýynyň on ikisine ýagyş ýaganyna üç ýyl, üç ýyl bäri görüp gelýän pygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem doglan gününe Mewlid aýynda Mewlid gününde Ine, üç ýyl görýän şuny, Allam şaýat, üç ýyl bäri görüp gelýän. Ine, bereket. Ine, okalýan möwlitleriň bereketi. Ine eken, muň aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Näme diýipdi u? Şol, bular şol Rebiul-awwal aýyna mowlud aýy dakypdyrlar. Goşa suratynda mowlud okaýarlar. Çonki älemgoşar görnüpdir, çonki ýagyn ýagýar, çonki palan etýär. Diňe bi bir aýdylan gürrüňden başga niçemiz gürrüň aýtýas, eşidýäs-dä. Şol şylaň okaýan mowludhanysynyň haklygyna aýat delil bolup başarýar. Dykgat ediň watan musulman doganlarym. Pygamber aleýhissalamyň hakynda gürrüň etmeklik, bolşundan gürrüň etmeklik, dogşundan gürrüň etmeklik, ýaşaýşyndan gürrüň etmeklik ýyla onki aý biziň jeleselerimiziň bereketi. Emma şylaň neniwede dogry mowludhanyda bolanda, dogry mowludhanyda bolanda aý älemgoşaryň dogmaklygyndan, döremekliginden, ýa ýagynyň ýagmaklygyndan, aýa biziň diýanatymyzda şondan delil tutulyp bolýar. Nädekem hadys bar meň öňümde. Pygamber Hudaýsamyň mübarek hadysy Sahih Buharyda geldigini, Inkesefetiş şemsu ýewme mate Ibrahim diýipdir. Hezreti Ibrahim pygamber Hudaýsamyň oguljygynyň ady. Şu ölen güni gün tutuldy diýýär. Hezreti Ybraýymyň ölen güni, ogul ýumurtgaly oglanjyk, pygamberiň oglanjygy, oguljygy ölende gün tutuldy diýýär. Ohm fekale nas, fekale nasu, inkesefet li mewti Ibrahim, adamlar näme diýdi diýýär, çonki pygamberiň ogly dünýeden gitdi, şo taýdan gün tutuldy diýip aýtdylar diýýär. Pygamber aleyhisselam şonda aýaga galyp gürrüň beripdir, Inneş-şemse wel-kamar aýetani min aýatillah. Aý bilen gün bu Allah Tagalanyň gudratlaryndan bir gudratlar bular diýipdir. La ýenkesifani li mewti ahadin we la li haýatihi diýipdir. Biri doganda, biri ölende bir tutulyp ýa ýene bir aýtýar diýen gürrüň ýok diýipdir. Fe iza raýtumuhuma Şu form bir ýagdaýlary görseňiz, gün tutulsa ýa aý tutulsa, fed'ullaha we sallu diýipdir. Allah Tagala sygynyň we namaz okyň diýipdir ta açylýança diýipdir. Pes onda göze dykgat ediň musulman doganlarym. Biri ölüpdir, şo gün gün tutulanda, ýa şo gün aý tutulanda, ýa şo gün bir gaty ýel ösende, ýa şo gün ýagyş ýaganda, ýa älemgoşar bolanda, ýa bir zat bolanda, bu zatlar ol edilen işiň ýa ol ölen adamyň gawulygyna ýa telekiligine ýa ýene bir zatlygyna hiç bir delil däl. Kim aýdypdyr? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mubarek bir sözi ýaly. Mubarek bir sözi. Her kim öz duýgusyna görä bir bir zady ýagşa ýorsa ýorar. Ýöne bir işiň amalyň dogry bola-bolada şeýle bir zatlar bolan bilen hiç wagtda bu zatlardan delil oň haklygyna tutup bolmaýar. Delil şerigatda Kuran bar, hadys bar, ijma bar, kyýas bar. Bu dört delille Kurandan meň düşünişime görä dä, hadysdan seň düşünişiňe görä dä, ijmadan öz aklyňa bir zat diýme dä, gyýasdan öz sürgüňe görä bir zat meňzeşdirme dä, belki fukahalyk mujtehitleň aýdan kowluna görä şu Kurandan, hadysdan, ijmadan, kyýasdan delil tutulmaly. Goşmaça taýda musulman doganlar, ýagny şi donna, selle, sakgal bilen Öz akylyna, öz oýuna görä delil edinip aýdylyp beren zatlar bar. Şoň haklygyny, nahaklygyny biljek bolsaň näme etmeli? Henefi mezhebiň düzgünine görä bolmaly. Henefi mezhepden şu zatlary soramaly. Ki Allah Tagala nesip etse indiki jelese şudan ýene bir aýdan gürrüňim bar Hudaý saklasyn şu mowlud okaýan adamlaň şu Pygamber aleýhissalamyň hakynda bir aýtýan gürrüňleri bar. Ki, Hudaý saklasyn, pygamberiň nury. Allatagalaň nurundan bir bölek. Otam näme otam? Şoparym hudaýlykly nurdan ýaradylypdyr. Pygamber Hudaýdan bir bölek nurundan ýaradylypdyr. Otam şol eýni hudaýalyk nur bile hemme ýeri görüp du, bilip du diýen etigat bar şularda. Bu etigat kimiň etigady? Hakykatanda mesihilerde şuňa meňzeş etigat bar. We şulaň etigady şuň hakynda şolara meňzeş bolar. Bereket nirden gelmeli musulman doganlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.